Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanı ki davetine aleni şuru etti. Törtlenji bi'set we bäşlenji bi'set Hulasa ta hijrete çile Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň üstüne müşrikin Mekke gaty şikenjeler alyp geldiler. Törtlenji peygamber bolan ýylynyň ahyryndan şuru etdiler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama ta hala hubular fakat dili bilen aýtýotylar. Azare, diliwate, Hop bular her rakam propagandlar etýote. Amma indi bular öz ortasynda meşwere etdi müşrikini Mekke. Aýtdylar ki, eger Muhammede şu sada goýsak, onda bular bizleriň awlatlarymyzy bizlerden aýryp alar. Hop bular Mekgäniň içine beter bir ittifaklyk getirdi we bular çagalanyp barýarlar. Bularyň allaryny her kança tizlikde bolsa almak gerek diýip meşwere etdiler. Hulasa bularyň meşweresi şul boldy, Indi byçaka çile dil bilente, indi bizler fiziki amel nyşan görkezel diýdi. Ýani bulary uraly, bende edeli, şikence edeli. Ana şu etmesek başga hiç çäre galmady diýip bular öz işlerinde meşwere etdiler. Aýtdy ki her kabylanyň moýsefide reisi şol kabylasyna mes'ul, her kimi ki karýasyndan ýa kabylasyndan, kowum garyndaşyndan iman getirýor, idara etsin diýdi. Beklak goýýo, gabak goýýo, zynjyra daňk goýýo, öldürýo, urýor, mas'ulyýeti öz gerdenine. We her mawlanyň öze mas'ulyýeti bar gulamy bile kenizi barasynda. Eger bir ynsanyň gulamy ýa kenizi eger şu rakam musulman bolsa, onda olam öz ygtyýary öldürýär ýa ygtyýary ki daňk goýýar, bende etýär. Meşwere şul boldy. Ana indi kaýsy ynsanlar ki musulman bolýardylar, amma sermaýadar bolsa, Amma puly bolsa, döwleti bolsa, oňa hiç zat diýip bilen ýokdular. Baýyň ogly bolsa hiç zat diýip bilen ýokdular. Bir ynsan ki garyp bolsa, nadar bolsa, bikowm bolsa, ony urýardylar, zynjyra daňýardylar, bendä taşlaýardylar. Ana bul halaty müşrikin Mekge musulmanlaryň üstlerine törtlenji ýylyň ahyryndan şuruw etdiler. Misli ki, indi eger bizler şul ynsanlary ki, şunça azar gören amma imany terk etmedik, bular hu ýüzlerden ötü gitýär. Amma kança danesine mysal üçin inşallah baýan eders. Hazreti Osman razyýallahu taala anhu Hazreti Osman razyýallahu taala anhu zamany ki musalman boldular. Munuň bir agasy bardy, ata dogan agasy. Hazreti Osman musulman bolansoň muny mähkem tutdular awlatlary bilen daňdylar. Hop daňandan soň boýran ýaňky hurmanyň postundan bolan bir boýra bardy. Ana şul boýranyň içine Hazret Osmany ýatyrdylarda bul boýrany togalap togalap iki tarapyndan ýüp bile daňyp oduň üstünden sallap goýýardy. Hazreti Osman razyýallahu taala anhuny boýranyň içine çolap aşagyndan ot ýak goýýardylar we bul oduň bugyna Hazreti Osman demigip garyp ki jany çyksa. Ana indi bul kemterin azaby ýany Hazreti Osmana aýtýardy ýaňky agasy eý Osman imanyňy terk etgin. Imany terk etgin, Latu Uzzaga huda diýgin, Muhammede kafir bolgun, lihaza sen goýbereris, gaýruzul sen goýbermeris diýip, Hazreti Osman razyýallahu taala anhuga şu rakam azar bular berýärdiler. Bul bir namuna. Ikilenji namuna, Hazreti Mus'ab ibn Umaýr razyýallahu taala anhu. Bul hili nazdanatylar, Hazreti Mus'ab nazdanatylar, hobul inesiniň awladydy-da. Bular beter naz-u nimetde ketdelente. Lybaslary şu rakam sutra, kisesinde pul bar, her ýere baraýyn diýse barybilýär. Ana şu rakam bir jawanty bul Mus'ab. Zamany ki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň gapdalyna geldi, iman getirdiler, soň inesi habar tapdy. Inesi habar tapyp, Hazreti Mus'ab ibn Umaýry öýünden çykardylar. Öýünden çykaryp kamilen ýaňky salbi salahiýet edip öýünden kowdy. Hazreti Mus'ab diýer öýünden gaýdyba gaýtdy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna geldi, amma fakru faka muny goýmady. Munuň lybaslary könelkidente, çüýrükidente. Kobul her kança gynalyp zindegi etdi, amma iman terk etmedi. Her kança munuň üstüne hatarat-y mali geldi, amma din üçin, islam üçin mal-u döwletini terk etdiler, din üçin ýaňky sermaýasyny terk etdi, mirasyny terk etdi, hatda mahrum miras edenti muny. Şul andazy üstüne eger fyşar gelsedem, amma bazam bul imany terk etmediler, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gapdanda durdy. Men ýaňy aýdyp gaýtdym, bir insan ek eger baý bolsa, sermaýadar bolsa ýa baýyň ogly bolsa hiç zat diýibilen ýokdular. Fakat şunçalyk etýote, az lihazy dünýewi tehdit etýotular. Meselem mirasdan mahrum ederis diýortular, ho malu döwlet beren ýokdy, çykaryp goýberýote, ana şunça fyşar oň üstüne gelýorte. Şol jümleden Mus'ab ibn Umaýram bardy. Hazreti Mus'aba hiç zat diýibä bilmediler, urup şikenje edibilmediler. Amma mirasdan mahrum edip, dünýewi lihazdan muny mahrum edente, amma bulam iman terk etmediler, gurbatda we fakyrlykda ýaşady. Bul iki nemuna. Üçünjisi, Hazreti Suhaýb bin Sanan Rumi razyýallahu teala anhu. Hazreti Suhaýb Rumyny çynany bular azar berýärdi, çynany bular urýardy, çynany munuň üstüne çykyp dep gelýärdiler. Hatda Hazreti Suhaýb razyýallahu teala anhu bihuş bolýardylar. Bihuş bolup galýardy, bular öz içlerinde aýdyşýardy ki, bula öldündi diýip. Ölüp galdy, goýberiň, düşüň üstünden diýerdiler. Zamanyň üstünden düşüp muny goýup gitseler, Hazreti Suhaýb Rumy razyýallahu teala anhu ýerinden turýardylar. Özüne gelýärdiler. Ýene-dem şu rakam halaty ertedem üstüne getirýärdi. Amma imany terk etmedi. Amma islamy terk etmedi. Iman şunça bularyň kaýymdy, misli ki dag ýanak. Sahabeý kiramyň imanyna garanda bizleriň bu zamanymyzda imanymyz on fisedi ýaly. Sahabaňky eger 100% bolsa, bu zamanyň insan musulmanlary, musulman nimalary 10%, ýagny hatda 20% hem däl. Näme diýip, häl muny eşderis. Hazreti Bilal razyýallahu taala anhu munuň namunasy bolýar. Hazreti Bilalam bir berdete, gulamte. Kimiň gulamy? Umeý ibn Halafyň gulamyte. Umeý ibn Halaf beter sersagtdy pygamberimiz bilen, dini yslam bilen. Hazreti Bilal zamaniki musulman boldy ogryn bilen ýokdular. Habar tapdylar. Haçana habar tapman ýörsün? Hazreti Bilaldan habar tapdylar. Hazreti Bilal razyýallahu taala anhunyň boýnuna ýüp taşlady. Boýnuna ýüp taşlady-da, Bilala mawlasy aýtdy Umeý ibn Halaf, Bilal diýdi. Sen imany terk et diýdi. Latu Uzzaga Huda diý. Astagfirullany aýt diýdi. Ýagny sen kafir bolupsyň, Muhammede yşanypsyň, Muhammediň Hudasyna yşanypsyň. Eger sen Latu Uzza iman getirmeseň, bul eden işiňden puşeýman bolmasaň, men seni puşeýman etdirerin diýdi. Hezreti Bilal aýtdy ki, Hergiz bolmuýar. Eger janym gitsedem, indi iman terk etmeýän diýip, Hezreti Bilal jogap berdiler. Muny urdular, urdular. Ondan soň, ýaňky köçedäki maýdajyk oglanlaryň eline ýüpüni berdi. Aýtdy ki, Mana muny diýdi, haýwany diýdi, tartyp, falan ýerden aýlap geliň diýip, maýda oglanlaryň eline berdi. Lehaza Hezreti Bilalyň boýnuna ýüp taşlandan elden alan maýdajyk oglanlar ýüpi tartyp yzyndan daşlap, urup, köçe-be-köçe Hezreti Bilal aýlap ýöler, amma iman terk etmedi. Getirdi Umeý ibn Halafyň ýanyna. Umeý ibn Halaf aýtdy ki, Bilal, abruňy gidirme diýdi. Izzetiňi gidirme diýdi. Sen imany terk etgin, Latu Uzzaga Huda diý, saňa izzetmendana zindegi bereýin diýdi. Hezreti Bilal aýtdy ki, Mende awalda kaçan izzetmendana zindegi bar. Awal kaçan men sizler, meselem, pisend etýärsiňiz. Men iman getirdim, Muhammede yşandym, Muhammediň aguşy maňa nesip boldy. Abu Bekiriň gapdaly maňa nesip boldy, maňa izzet hurmet etýärler. Men iman getirmän Allah ýa maňa izzet berdi. Hezreti Bilal bul gep aýdansoň, Umeý ibn Halaf diýýär, El-aýagyny daňyp Mekgäň içinde gün gyzandan soň daşlaryň üstüne taşlap goýdy. Daşyň üstüne taşlap, Hezreti Bilalyň üstüne bir gyzyp duran Mekgäniň yssy daşyny getirip, kökreginiň üstüne goýýardy. Ondan soň üstünde özi oturýardy, Mawlasynyň, Aýtýardy ki, Eý, Bilal! Imany terk etgin ki, men seni goýbereýin. Tomaşaçam köp, başgadam garýonam kän. Hezreti Bilal aşakdan gygyrýardy ki, Ahad, Ahad, ýagny Allah birdir, Latu, Manatu, Uzza Huda bolup bilmeýär, Allahu birek Allah we hemmämizi ýaradan, awaz berýärdi, Umeý ibn Halaf beter ýadady. Hasta boldy Bilalyň elinden. Şunça urdy, şunça gynady, öler ýanak bolýardy, amma iman terk eden ýokdular. Bir gün Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu teala anhu ýanyndan ötüp barýardy. Hazret Abu Bekr gördi ki, Bilalyň imanyny, kaimlygyny, Hazreti Bilalyň imany terk etmejegine Hazret Abu Bekr düşündi. Ondan soň Umeý ibn Halafyň ýanyna geldi. Takryban riwaýatlar muhtalif. Bir riwaýatda bolsa, Umeý ibn Halafa gelip aýtdy ki, Şil Bilaly azat et, men saňa başga gulam bereýin deregine diýdi. Ho Umeý ibn Halaf aýtdy ki, Hergiz bolmaýar bul iş diýdi. Bilal ýa meň elimden öler diýdi, ýa iman terk eder. Abu Bekr aýtdy ki, Gara Umeý ibn Halaf diýdi, gara sen diýdi. Bilal hu bir gulam diýdi. Sen diýdi gulama aýdanyňy etdir bilmän eger öldürasaň, Mekgede seň izzet abroýuň galmaýar. Her mejlise gelip bile sen gepleseň agzyňa urup durarlar gepi ki, bir gulama aýdanyňy etdir bilmediň sen näme geplýärsiň diýerler. Ondan görä Bilaly sat diýdi, ýa mana şul gulam bilen tebdil et diýip Umeý ibn Halafa aýtdylar. Umeý ibn Halaf bildi ki, izzeti börde ekeni. Eger hezreti Bilaly şehit edip, imandan gaýtmasa, onda Umeý ibn Halafyň izzeti galjak däti merdemiň içinde. Umeý ibn Halaf aýtdy ki, onda şundan men bir dindir diýdi. Ýok et gözümiň alyndan. Ana indi riwaýat muhtalif. Bir riwaýatda gulam bilen agyşdyrdy, bir riwaýatda onki dirhem bilen onki dirheme satdy we bir riwaýatda 40 dirheme satdy. Hezreti Bilalyň elinden azat boldy Umeý. Hazreti Bilal oň elinden azat bolan ýok. Umeý ibn Halaf azat boldy. Hazreti Bilal ölse, şehit bolsa, taýak iýse izzet oňa, abru oňa. Amma Umeý ibn Halafyň izzeti abrusy moýsefitleň içinde galman barýordy. Ana bul hem bolsa bir nawe. Ki Hazreti Bilal şunça azar şikence, amma iman terk etmediler, imany satmadylar. Ýene bir ýene bir namuna. Hazreti Abu Fakiha, munuň Aflah diýdi adyna munuň. Aflaha meşhurdy. Bul Beni Abduddaryň gulamy bolýardy. Beni Abduddaryň gulamydy. Zaman iki musulman bolanyny habar tapdylar. Habar tapdylar-da, munuň mawlalary gelip muny urdular. Şikence etdiler imanyny terk et diýip, amma ýok. Bul dag ýanakdy imany. Imany hergiz terk etmeýärdi. Lihaza munuň aýaklaryna zynjyrlar daňdylar. Zynjyr daňyp, Mekgäniň yssysynda gün gyzandan soň alyp bardylar merdiň içine, yssy ýere. Daşlaryň üstüne ýatyryp goýdular. Üstünden bir ketdeken daşy goýýardy-da, soň martul bolýar daş duýan. Ana şul martullary getirip, garnynyň üstündäki goýan ketde daşy urup duýýardylar. Bul andaza şikenjäni. Bul şul agza aýdyp otyrys asan aýdyp otyrys-da. Seretanyň yssysynda bizler şul çägäň üstüne çykarsyn. Urmasynam fakat ýalaňaç edip çägäň üstüne ýatyrsyn hany. Ýa togalasyn soň bileris bizler näre kamal. Indi bul merdimiki o zamanda musalman bolan te Mekgäniň yssysy kança bolýandyr huda bilýär o zamanda. Şunça yssyda daşy öňde ýatyryp goýup, munuň üstüne ketdeken daşam goýup, martully urýardylar, daşy duýýardy we soraýardy ki, indi nä rakam? Iman terk etjekmi? Ýa hälem şunda barsyňmy sen? Aşakdan awaz gelýärdi ki, Hergiz imany terk etmeýän. Ýaň men hidaýat tapdym, Allah ýaň maňa izzet berdi. Imany terk edip bolmaýar, meň janymy alsaň al. Janyny alsa izzetdi bulara, amma Mawlasyna biizzetlikdi. Anynda çynany urýotdylar, bul bihuş bolup ýykylýotdy. Aflah, razyýallahu taala anhu. Bihuş bolup ýykylýotdylar, bula indi öldi diýip goýup gitýordy. Ana soň bul Aflaham Hazret Abu Bekr Syddyk geldi-de azat etdi. Hazret Abu Bekr pul känti, munuň köpüräk puly gulamlary satyn alyp azat etmekde masraf boldy. Munam mawlasynyň ýanyna gelip satyn aldy-da, munam azat etdi, bulam azat boldy. Bul bir namuna. Ýene bir namuna. Hazreti Habbab razyýallahu taala anhu. Hazreti Habbab bin Arat şol sahaby ki, Hazreti Omaryň musulman bolmaklygyna sebäp boldy. Hazreti Omaryň nädip? Gyz dogany bilen giýewine Kuran öwredip ki, Hazreti Omar girip geldiler. Habbab gizlendi, jaýynda aýdarys inşallah. Habbab gizlenip durdy, bilahyra çykyp beşaret berdi Omara, ana şul sahabate. Hazreti Habbab razyýallahu taala anhu bir aýalyň gulamy bolýardy. Ummu Anmar diýdi. Ummu Anmar Hazreti Habbabyň iman getirenini bildi, habar tapdy. Hazreti Habbab ahinger tiler, demirçi te, usta te. Lihaza Hazreti Habbab musulman bolansoň, bul aýal ýanyna kygyryp aýtdy ki, Habbab diýdi. Men eşitýän ki Muhammede yşanypsyň, iman getiripsiň. Hawa diýdi, dogry, ýalanam ýok, hawa diýdi. Iman getirdim. Bul aýtdy ki, sen imany terk etgin. Terk etgin ki saňa hiç zat diýmäli. Gaýry ozal, misli ki seniň başga byradarlaryň musulman bolýanlar azar görýär, sen ondan görä duçant görersiň meň elimden. Aýal şo diýýär. Hazrat Habbab aýtdy ki, hergiz bolmaýar. Men iman terk etmeýän. Ana şol boldy ki, Hazreti Habbaby ussaçylarynyň ýanyna alyp bardy. Işleýän dükany bardy. Muňa alyp bardy, demirler bolýar aheňgerlerde. Demirleri oda gyzdyrýardy. Oda gyzdyryp, Hezreti Habbabyň el-aýagyny daňyp ýatyryp goýup ýalaňaç edip, ýaňky demiri gyzdyryp gelip Hezreti Habbabyň gürdesine basýardy. Gürdesine iki tarapa basýardy. Hezreti Habbab çynany bitakat bolýardy, çynany bir aşakda bitakat, amma imanyň sabry bardy. Amma imanyň bir lezzeti bardy. Hazreti Habbabdan sorýardy ki, imany terk edersiňmi ýokmy? Hazreti Habbab aýtýar ki, hergiz men terk etmeýän. Ana ýene-de mul gyzdyryp gelip ýene basýardy. Hazreti Habbab bihuş bolýardylar. Bihuş bolup haldan gitýardylar. Ýene üstüne suw guýup ýene şul halat. Hatda şol demiri ki oda gyzdyryp basýardy. Hazreti Habbabyň gürdesinden ýag çykýardy. Şonuň ýagy bilen oduň, demiriň ody uçýardy ýany. Şul andazy azar Hezreti Habbaba berdi, amma iman terk etmediler. Musulmanlygy terk etmediler, imanda kaýym durdy, bulam başga bir nawýeti. Ýene başga birege, Hezreti Zinnire. Zinnire bir aýaldy biçäre kenizdiler, Rumdan gelende. Rumdan gelip satylandy bir kenizdi. Hazreti Zinnire musulman boldular. Pygamberimize yşandylar. Allany tanydylar. Munuň mawlasy habar tapdy. Hazreti Zinniräni çynany şikence berdiler. Çynany azar berdiler. Çynany muny urýardylar, myşlaýardylar mawlalary üýşüp, amma Zinnire iman terk etmedi. Bir gün diýer, Hazreti Zinniräni aýtdy ki, iman terk etgin mawlasy. Etmedi. Muny diýer, kaýsy bir taýak bilen Hazreti Zinniräniň maňlaýyna urandy. Beter gaturdy, Hezreti Zinnire gözi kör boldy. Jabajaý gözi kör boldy. Gözi görmänini goýdy ýany. Soň bular gülüşdiler. Bular gülüşdiler zalymlar. Aýtdy ki, Eý, Zinnire diýdi. Sen Muhammede yşanyp näme tapdyň-a? Mana indi sen diýdi, gözüň kör boldy, bizleriň Hudamyz urdy seni. Latu, Uzza seni urdy diýdi. Seň gözüň mana kör etdi diýdi. Sen nifrin bolduň, länet bolduň. Hezreti Zinnire diýo, bawazy belend aýtdy. Sesini çykaryp aýtdy ki, Latu, Manatu, Uzza hiç zat däl. Ne bul faýda berip biler, ne bir nuksan getirip biler. Bul daşdan başga hiç zat däl bul diýdi. Öz elleňiz bilen gurşadyňyz. Muny Allah menden aldy diýdi. Perwerdigar hallapdyr meň gözüm kör edipdir. Eger Allah hallasa pes dubara gözüm berer diýdi. Soň merdum gülüşdi-de, muny getirip jaýyna taşlap gitdiler. Ertesi ýene merduň içine bardy bul, zinnire. Merduň içine bardy. Gördi ki, merdum zinnire dogry ýörip gelip oty. Soradylar zinnireden, seň gözüň görýärmi? Hezreti zinnire aýtdy ki, meň gözüm Allah pes berdi diýdi. Soň bular öz içlerinde ýygnanyşyp, bir-bir aýdyşdy ki, paýtda, Muhammediň jadugerligine garaý. Şul andaza jadugörlük kawy bolupdyr ki, munuň düýn gözi kör boldy, bu gün gözüni açypdyr bul diýip, ýene dam ahmakana gepler bular aýtýardylar. Hiç wagt hidaýata geleýin diýibä bular köşiş etmeýärdiler. Bulam bir namunasy boldy. Hemçilen garaň, Hazreti Ammar razyýallahu taala anhu, Hazreti Ammar razyýallahu taala anhuma, munuň atalary Ýasir, inesi Bibi Sumaýýa razyýallahu taala anhu. Anha, bul hezreti Ammar diýür, owal wagtda musulman boldy, ogryndy. Atasy bilen inesi habary ýokdy. Musulman boldy, bul Pygamberimiz aleýhissalam ýanyna gidip gelýärdi. Soň diýür, ýaňky Ammar atasy, Ýasir atasy habar tapdy. Habar tapyp inesine aýtdy, Bibi Sumaýýa aýtdy ki, Şul ogluň bir ýere gidip gelýär, köp was-waslyýar. Şuny bir yzla diýdi, näme edip ýör şul diýdi. Hezreti Sumaýýa yzlap görse, ogly Ammar musulman bolupdyr ol. Wagt musulman bolupdyr. Allanyň ryzasyny özüne alypdyr. Ana soň bolsa inesi atasyna aýtdy ki, ogluň-a-ha musulman bolupdyr. Muhammede yşanypdyr. Hezreti Ýasir diýip warhata bolup, Ammary oturtdy, inesem bar. Aýtdy ki, Ammar oglum diýdi, goý işli işiňe. Bilýärsiň ki, bizler azat däl, bulam gulamdylar. Beni Mahzumyň gulamy bolýardy bul, Ammaru atasy, aýal we hemmesem jümlesi bile gulamdylar. Aýtdy ki, sen şul işiňi goý diýdi. Bizleri diýdi, gynar, urar, bizlerde kowmy hiç ýok difa eder ýanak. Hezret Ammar atasyna düşündirdi, aýtdy ki, Ata, dünýä öter gider, amma ahyreti abat etmeli. Allahny tanymaly. Bul şirkiýat we butperestlik bile eger bizler gidasak, ebedi duzaha taşlanarys. Hulasa atasyna teşwik berip, targyp berip. Enesi fawran kelime-i şahadat okydy. Hazret Ammaryň Bimi Sumeýýe şahadat getirdi, ondan soň atasam iman getirdi. Boldy bular üçüsem musalman. An indi bular musalman bolup, kança wagt ýaşapdy ki, mawlalary habar tapdy. Derhal ki bular azat bolnanty. Mawlalary habar tapdy, geldi bulary tutup aldy, daňdy mäkäm. Daňdy-da, Abu Jähl serkerdesi bularyň. Abu Jähl bar içinde tijeläp. Bular diýer, günüň yssysynda atany, ogly, enäni alyp baryp daňyp goýdular. Daňyp goýdular, soň bulardan sorýardy ki, imany terk etgin, üçiňizem goýbereris. Ýok, eger iman terk etjekdä, onda şikenjäň elinden ölersiňiz. Hezreti Ammaram, Ýasiram, Hezreti Sumeýýedem imanynda kaýym durdy, terk etmedi. Abu Jähl geldi Hezreti Sumeýýäň ýanyna. Aýtdy ki, Eý, Sumeýýe diýdi. Garry aýalty biçäre. Eý, Sumeýýe diýdi, sen imany terk etgin Muhammede sök, Hudasyna sök, Lat-u Uzzaga yşan, goýbereli diýdiler. Gaýry zul goýbermek ýok. Hezreti Sumeýýe aýtdy ki, Egerçi janym çyksadam, janym çyksadam men iman terk etmeýän. Janymda bir katra gan bar, iman terk etmeýän. Ana şo diýiberse, Abu Jahl bedbahtu la'in gazaba geldi-de, ýaňy bir ýerde tir dute, neýze, neýzany aldy-da, Hezreti Sumeýýäň aýny farjyndan, ýagny şermgasyndan urdular. Alyndan neýzany urdular, yzyndan çykdy arkasyndan, bil andaza zulum, bil andaza berberiýet, bil andaza çury-çapawullyk olar etýotylar. Hezreti Sumeýýe jabajaý şehit boldular, äriniň alynda, oglunyň gözüniň alynda. Näme diýip, imany terk etmediler, Hudany tanyntylar, Hudaga sögmediler. Ana şu lihazdan Hezreti Sumeýýe awwalin şehidi islam aýaldy. Gahrymanlyk medaly aýlan aýaldy. Indi bu zamanyň aýallaryna gara, bu zamanyň aýallary dini bilip durup, günany bilip durup, günaga agyşda bolýar, günaga mubtala bolýar, bilip durup Allaga nafarmanlyk etýär, bir saat hoşlugy üçin ebedi Allany narazy etýär, kyýamat gün bolan bilen Hazreti Sumeýýe şol lybasy bilen, şol gany bilen gelse-u bul aýallar Hazreti Sumeýýä näme göz görkezer? Bul aýallar Hazreti Sumeýýäň ýüzüne nädip garar? Ana indi ynsan özüne gelmek gerek. Din bizlere muft gelen ýok, din bizlere asanlyk bile gelen ýok. Bizler bul, Alhamdulillah mesjide üşüp ybadat edip otyrys. Bizlere hiç bir many ýok, bul muft gelen ýok bul. Gurbanlyklar bile geldi, fidakarlyklar bile geldi. Ynsanlaryň ata ogly gözüniň alnynda şurakam bir musybatlardan ötenti bizlere din ýetişdi. Muny düşünmek gerek. Ana şu rakam halatlarda sahabeý kiram imany sakladylar, imany hifazat etdiler, imany baý bermediler. Eger bu zamanda munça azar bolmasyn bar. Iki rupýa dünýä üçin merdim imanyny satýor. Iki rupýa dünýä üçin merdim Allaga nafarmanlyk etýor. Sahabanyň imany bilen bizleriň imanymyz men aýtdym-a elläm däl ýagny on fisedi, on fisedi. Bizleriň imanymyz sahabaňky bilen beter farky bar. Allahy Mutaal sahabadan dünýada razy bolandy. Ahyret olardan soň jennet sahabai kiramdan boldy. Ana şödüp Hazreti Sumeýýany şehit etdiler. Indi geldi Ýasyryň janyna. Ýasyr adamysynyň janyna. Soň Hazreti Ammar bularam şikenje berýär. Enşalla badi kysmatda ony baýan ederis. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.